Salamu aleyküm dost. Aleyküm Qowmi selam. adaylan. Sağ ol. İş yapıyorsun sağaman. Olmaya da lan. Gel geç otur. Gel dost. Hizmet kulluk. Qowmi adaylan yaxşımı? Yaxshi, qo'y yerlere ma dost. Näme boldy? Ey biradowluk pulogsan yan dost. Näçerek? 50 ming manat. Oho. Näme beýran çumuklar diýer. Kuluklar edinjek bolýam. Yok dost. Jim öýremizde biradajyk götürümni pul alypdym. Wagt bolup geçikdi. Götürmünüp barýa. Elimde 1 manat pul ýok. Gaýrat et dost. Şu ötörüm diýilýän zat gowy däl, adam tandan çykarýar dost. Ana näňe halin çaňa gowy ýöne soň bir alan soň başlaýar. Kellardy. Sen aýtmasan ay dost. Bereyin dost. Bereyin. Elim boş goýurmaýyn. Töhwet balar otuqul tawar. Hawa berip goýurardy. Haydar. Hökman getirelim. Böyle dagam geçip beremok dost. Ýöne götürme gerek däl. Şo duruşuna getirdim bolýar. Bor, sağ ol dost. Bolýar, sag bol. Han, salamu aleyküm. Mümkünmü? Wa aleykum selam. Saglyqmy, qowmy adalan. Yaxshi, Belgişrah. qowmi adaylar, qowmi işler. Näýli adalan, qowmy berilenden çykdyňmy? Yok lay dost. Mena yine de battım. Ha, näme boldy? Yine biradowluk pul gerek boljak dost. Indi näme şu? Ejem üçin. Saglyqmy, yaranokmy? Ay dost, ýüreg agyr sogady. Hastahana salmasak bolanok. Näçerek? Başlanyş üçin 20-25 ming manat gerek dost. Elim boş goýurmaýyn dost. Ejem orada kömek et. Ejeň gerekli adam. Töhwet balar berde oturanlar. Barda alay aýdar nädir? Sağ ol dost. Gaýtarar. Bolýar dostum, sag bol. Sağ ol dost. Sagaman bar. Öňküni mägitiren oýandyk. Salamu aleyküm. Waalaikum assalam qowmy. Assalamu alaykum Hanjan qowmy işler. Sen saglyqmy dost? Gel geç. Awada gowmay deňiz näýli? Awada sowuk dost, ýöne howas gatgowy suwat. Şuli işler bilen meni aspan bilen ogay. Ýan kyn tanaýanmy? Ola men bir dostumla. Dostummy? Hawa, ha. Gat pully dostum bar eken. Ay. Pulu yoklay menden qardalyp gitdi. Berilen madiýa ejem yaranok diýe. Näme diýseňem pully dost şol. Awada da görünür nony. Be. Näetdi? Hawa. Şoňa dende bilet bilemzok. Öwedeme menden 70 ming mandaly berilen madiýa. Ýa-ni ejem yaranok diýip 20 ming mandal gitdi. Zordan ýetýären bolmaly-da. Ya men berenlemi we oturmka. Näme diýseňem soňky wagtda pul tutdy şol. Näetdi? Mene algym alaryny sen aýtgan näme täzelik? Ay aýsam, jaýym remont etjek bolýan. Rahatmy ýok? Gat pully dostum bar eken. Ay. Pulu yoklay menden qardalyp gitdi. Näme diýseňem pully dost şol. Awada da görünür nony. Alo.
Rahat qowmy? Qow han. Çıktığını da sandım. Guruşullu. Onya var yana. Qowmay han. Yaxşı, sağlıkmy? Rahat batdymay men, gayrat et, kömek et. Kömegem etme, bana artık zat gerek däl. Bana alanca puluny aýtardam bolýar. Ay dost, beri bäbilemo häzir işta. İsa çıkmazmy? Men gyssanyan dost, bir man şu wagt. Gayrat edäýdi. Men senden öz adymy soraýan, artık zat gerek däl. Dostcan, berjek gälýemoga. Ýöne şu wagt däl. Pul ýok, gury. Ay dost, görýäsli, geyinen molşuň oturýança ýerleň öň gurra adam eňden ok. Ay bolýan wagty edilenje zat da dost. Men senden algym soraýan. Öýüm tatmaly, başga lazım ýok. Göçädiň alýan. Men şu pul bolmasa. Düşünäýdin. Ya, bir gram ýüregiň agran okmay, alanda berer ne baldyňa? Dost, bu ýagdaýa her kimiň öz garaýşy bar. O näme diýdiňni? Men siz üçin gadanamok. Özüňe özüň bar. Pul beren bolsaň, ýüregiňe agyryp berdim. Emme kişiň ýüregi agyrmaly bilen zat ýok. Ha, şeýlemi? Bolýa. Sag bollar. Ay, bolýa. Şunu täze Tuğulum. Hawa, barlamak üçin etdim. Alın. Al. Çörekli bolsun hanjan. Barlar sonu. Ha. Evet dostum, bu da Melya. Gelya. Ana ağrası oğlum. Dadaqsa ýerdi da. Bu näme? Öçüfene çıraňy. Ýaňy düşündirip aýtdyma, saňa pul ýok. Näme bolýar? Düş. Minnettar. Pulun özüre hazır. Näme diýäňe? Näme bolýar? İdilden atyança wagtym bar rahat, pul getirmeden başgaça uğraşyrys. Näme dersiň? Saňa hemme zady dile getirip düşünürip durmalymy ýa düşünýärmi özüň? Şo derece gömük bolmasaň düşünürçe wagt boldy. Ya sen çyndanam gömükmi? Düşündüm. Garaşýan onu, daňdan gapymdy. İşe bargynyň. Denýalin öýe getirmeýin, yrsyňa ziýan sen. Düşündüň dam. Hawa. Ýollaydyp bilen. Düşünöndir diýende. Balagyna çalışmaly etdiňiz. On ertir görüberýär. Bunlar yüzüme zat yok sigeyim. Adam olmalı. O esası sigeyim. Adam sana haklı der. Bulun olsa kapında doğru işleyişsizler. Bunlar unuttular kim bilen yöratlı önünde. Üns merkezindeki sadıklar manadı gelir mi? Geçilmesi arzu tanrıyım arzu uttirer mi? Baksam üstünlüğün üstünden üstünlük gelirler. Beyzasın insan var dostluğun dost. Hayrat et sana cazını mutluluğun.
Erkek bularım diren neler pulu Ansaplı yudulan Beyzasın alinsa bar dost bulun dost Hayraset sarlaydasınım muhtulan Erkek bularım diren neler pulu Ansaplı yudulan Meskorluğuna eplep bariyerlerine sokuk koyuver Okullum arkasında ensime tanalayan yüzlüm Adamsılık satılayan Kalın afacılar